Esselamu Aleyküm izleyiciler. Selamu Aleyküm yaşlılar. Aydın. Aleyküm selam kemiğine. Yaşlılar, selam aleyküm. Vatandaşlar size de selam. Assalamu alaikum vatandaşlar, iyileşler, halmra dağı yiğitler, size de salam. Buyur kemine, ne hizmetinde bulun biz. Halmırada hanım selamını alalım. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Sapara esselamu aleyküm keminenim, adyňynym size de kızgın salam. Hawa Salam, kemine salam. şuň näme ýaşlar siz ikisany ýaşulyň çağırdyňyz ekrany näme aýtjak, diýjek, goýjaklaryňyz bar bolsa, ine biz sizin hyzmatyňyzda şu. Yaşlılar şu yine neme meselesi. O devlet meselesi diyen yağlakrak. Indi yan neme oldu da Orset'te. 1 milyar dolar uğurlaptır, onam köş kuruptur deyip dava cencel oldu. Şimdi bunun izi ulalıp gidecek ve görünüyor menzeye. Şimdi bizde de şoňa menzeşrak ýagdaýlar oldu da, yani 200 milyar dolar, yani Putin'in 1 milyar olsa, o bizimkiler 200 milyar doları yurdun o daşına çıkarıptırlar, yani yurdun dolanışının daşında. O şimdi iki yurdun arasındaki halkın karşılığına ele alsak, o biri az uğurluya, o halkın yarım ayağı alya, biri ondan 200 esse köp uğurluya, halkın o 1% yetmeyen böyle ayağı alya olan vaktin geçme bilen yadından çıkıyor. O indi şu mesele var da kıyıskaça gürrün etsek, bu vatım hüküm, bunun arkasında devletçilik, vatançılık, yeniden eğye çıkmak, yani öz halka değişli olan zada halkın eğye çıkma var aradaki nemeler vardı bu tayda. Problema divaydayım. Şu var arada bir gürrün edeli, ondan sonra izini başka bir neme bağlar sonum. Sapara halmırada hayseniz başlayağınız. Sapara sen başla ýaşul. Ya, bor, halmra dağı, neme, gen, hakikattan deňeşdireňde gen, o biz entek bir bölegi 200 milyar, on kan, bundan kan bolmaly. 30 ýylda çıkarılan gazyň neftin, onuň neft önümleriniň, gaz önümleriniň bahalaryny tanap demezsen, bundan kan bolmaly. Bu kunam çörek ýok. Çörek tapanoklarda. Bunun sebäpleri dürlü bolup biler. Ýöne variant edip aýtmalylar buny. Bizim halkımız yani bu milyarlap uğurlap bilecek o diýmek yeke berdi Muhammedow däl, şolar ýalak, yani Niyaz ýalak berdi Muhammedow ýalak gaty kän bolmalylar. Sebäbi hiç reaksiýa ýok da. Erkime bir yerine varanda da şey içecek diýilen ýalak deme. Ya da bizim demämizi halkımız yani bilgi derecesi çok tanap bilen nokta. Yani aritmetikan okumandır, matematikan okumandır. 200 milyardın nämedigini gödüňüne getirip bilmeýän bolmagy mümkin. Gat geň zatta. Ýöne arkaýyn yemämiz halkymyz gat arkaýyn. Ya da cehennem. O şeylere gen özümün gat gen görýän. Ya da bizim berdi Muhammedow'lamyz ken milyonlap belki de her birimiz şonlarla. Bu da bir neme. Ýöne reaksiýa ýok. Görüp oturýarsyňyz, ortalyň reaksiýasyny. Ýöne biz Orsiýadyň Sputnigi bolan soň biz edilýän zat Orsiýetde edilýär. Bizde ýani şonu tes edilýän bolmaly. Barlak görýärler.
Türkmenistan'a 1-200 milyardan allılar ol halk sesini çıkarın bizde ne diye kendi parlak görün olmakları mümkün. 1 milyar doğruladık kolünde kıyırış bölür. Bolun o kendi. Sebebi bizde bolyan zatın hemmesi orsiyette bolya da. Suat. Olurum şu yani palite eskilemelerinin vahşiçiliği başladı da. Evet, Türkmenistan'a dengelli. Yani sürü, toplum, gözünü korkutsan susyan eken. Yani 30 yıl susup birlikte. Olurum şu dengeyeler şu var. Yani görülü ne aylak olacağını. Yani Türkmenistan'a bollu. Yani gördüler. Oputları var. Ben fikrimce şeylere ben dedim bu soruna vurgatı kendi tayinlikli değil onun yönü şu hakkı yönü ekspromptum kelleme geliyen şol yadıma düştü yeni aydır. Bunu ben aydıp vereyim. İkinci nöbette bizim halkımız şu yank 200 milyar diye yaşonu emele getiren baylıklar vardı. Dini nebet gaz paxtadı da başka da oğullarça eksporta uğradılayan mağdan var, çiğ önüm var, yene var, tayyar önüm var. Şuların hiçbirisini bizim halkımız şu menkidir diye düşünce yok halkımız. Ol hükümetin kidir, hükümet kim? O zaman niyaz inni kurban oluyor. Şolon kudur deyip kasad etti. Ol şu tayda men payım var, men maşgalamın, çağalamın payı var. Aktıklamın payı var. Gelecek yine de 10 neveremın payı var diye düşünce asla yok bizim halkımızın beynesinde. Şuurluğun kazanının ertikini aladet edip yaşa değil şertte yaşap veren halkımız var. So şertem yukarıdan eller dubinkalı polisin üstü bilen, tutlan üstü bilen, prokurorluğun üstü bilen, ehli haramkorluğun üstü bilen hükümet son öpçine diyor. İkinciden ya bilmezlik gelmez. İkinciden Türkmenin kanununa var cehennemçilik. Ay cehennem mi olsun lan? Bana galıp mı? Bana gerek mi ol? Men işim mi? Komşuyum eksere komşuyum diye demek bir sebebi vardır. Bassalar onu bassalar, tuttular, bunu tuttular, atsalar, onu attılar. Bana da mesele oluyor. Baylık bir meselede de son kıyal. Kim alsa şol alsın. Sapara aydık geçti. Ol birdine kurbanı ya da sapara emme bir yankı bir Sapar Murat Niyaz derler. Şolar yali yine de oğullarça, yüzlerce milyar doğrulan adamlar olma. Milyar olmasa 100 milyon dolarlar. 100 milyon dolar olmasa 10 milyon dolarlar. 10 milyon dolar olmasa yurdun içine şuma milyon dolarlar oğurlap oturan önkü ministerler mi, polisler mi, meheme mi, teriyak satarlar mı, neyme mi, görleket mi, ken şolar. Var. Yine şolun hemmesine yayrak gitti yankı şol 200 milyar. Yani son in bir yankı lomayı, in bir ulu govrumi yurdun daşını akılarak gittiler. So Türkmenistan'ın akı edilen cinayetleri, göz yumyan korumaları, edareler, ya kanserler, bileme, yankı bir cinayet toparlar. Hemmesi usular şol Türkmenistan'ın üstüne örtkü olup, yine şol oğurluğu daşa otuyorlar yurdun içinde. Sonun için hani olara nira harçlayacağını bilen ak oğurlan pulunu. Bizimkilerim nämeyeceğin tapıp bilen ak nereden sonra haracet tapmalı. Şimdi orsiyette mesela gelsek şu 1 milyar dolar dedi. Onun Putin'inki divaydan aklı. Sol köşkü 1 milyar dolara kurulan köşkü sonra tövrevnak adamlar soğut beriptir. Orsiyette bir zat var. Orsiyette resmi yağdaydı hasabalının Forbes'ın sanavunna ya spesiyagına men yanlışmasam 20'den gowrak milyarder var. Milyar emesi baylık var resmi yağdaydı. Solar ondan aşağırak 100 milyon alıp otururlar beylekler. Solar özleri arasında pul yok napsa köşe kurup şuna veripdirler deyip aydılıyada. Yani onun özünün pulu mu? Ya başka birinin pulu. O başka birinin kine boynarlı biri. Men pulum sondu. Yani orsiyette hiç olmalı birin üstüne salgılanıp biliyeli. Bizim Türkmenistan'ın salgılananlara adam yok. Kurban Gul'un aylığı neçe? Hiç kim bilene. Niyaz'ın 3.000 dolardı. Sol 92. yılda. 3.000 dolar bilen 18 milyar doğurlap çıkarıp böyle mi? 14 yılın devamında. Yok elbette.
Bunun aylığı näçe goý $10.000 bolsun. Geçen 14 ýylda şoň çykaran 150 milyardda pulunu çykaryp bolýarmy? Ýok. Onu nämeden emele gel? Şu zatlaryň üstüne oturan bir kolhozyň bir hasapçydan bogaltyram hasap etse çykaryp biljekdi. Ýöne şonu hasap edýän adam ýok. Şoň goloýuna barýan adam ýok. Şoň goloýuna barmagy isler bildirýän adam ýok. Ine biziň betbaççylygymyz şutaýdy bütün halk bol. Men şey diýip düşünýän, ol Orsiýetde hany görýän şo 1 milyard halkyň bagyryny ýakdy. Näme üçin? Hep Orsiýetde açyk telewizioniýan üstü bilen şol ýanky ahli mass mediýanyň üstü bilen ýaragsy çağalary, keselben çağalary 3 manatdan, 10 manatdan, 100 manatdan pul ýygnapçylary gerek bolan milyon rublary ýygnap şo çağalary halkyň hasabyna bejerdiýärler. Bu bolsaydy 1 milyard dollarlyk köşdenäm üçin ol prezident ýaşamaly. Bizde 200 milyard ogurlany halkyň işem ýok. Herkes edilýän, şo däni çokçolayan tawuk bar, edir şoňa başymyz kelleýän şo däniden galdyram da ýüzümiz aşa. O bolsa üstümizde tawuk keten üstüne minip bütün halkyň üstüne başlayan bolsa çywaty. Ine bizim düşen ýagdaýymyz obrazlaryny aýtsak şeýle watandaşlar. Gatyra gaýdan bolsam başlayan ýönümi görüp oturan zatym şol. Hatsan halk öz yerasy, yerüstü baýlygyna eýe çykmasa, hatsan halk öz topragyna öz eýe çykmasa, öz watanyna eýe çykmasa, bizim günümüz hiç açanam düzelmeýär. Nokat tutaýdy. Emmi Halmurat, şu Pöwrüdäki daçalary var da şol. Pöwrüde. Ýa Putinin 5 sanakly daçasyndan ulokan şutaýdy. Ha dogry. O diýme çykdyjysam şonu alakdyr. Ol ýönküňem Niýazowyň köşkü var da. 5 köşkü var, her welaýetde biri var. Aşgabatda ýene ikisi var. Şol dağa aýryp guruldy da. Dağdy şu taý. Hakyky dağdy. Özümiz gatnaşdyk da. Şu dağı tekidlep, bu dağı tekidleme diýilmek harajatyny gödöňüne getirip göreýin. Şol köşkü olmaz boldy da, para, bir näçede de gurup durdy, hany üzümlükler ýok. Ne şolary goşýan bolyn 7-8 sanak ýanky Putiniň baskara bolup beren köşkü bagadyndan kän bolmaly. 7-8 sanak. Ödem bir 4-5 milyonluk Türkmen näme ýurt. Buňam çörek tapmanýar. Ortadyňki alagynda ala ýaşaýşlar bizdenki şu wagt. Çörek ýok hakykatdan. Ýağ ýok. Ýanky beýlek kiýmitden gurrundan oklar. Hiç kim peýnirin brinzan, kalwasan ýene etleň çeşit görnüşleriniň gurrundan ok. Ýanky ýağ, çörek, onom ýanky toğun buğdy. O başga da talap eden okal. Şo da ýok. Ya bu da bir geň zat da. Ýöne Türkmenistanda Halmurat kağıdın ýüzünde hemme zat bar. Konstitusiýasy bar, prokurorum bar, döwlet howpsuzlyk komiteti mi ya ministersiyasy mi? Yani o da var. O süýdi var, gaty var. O adalet ministrligi var. Ýöne hemme zat bar kağıdın ýüzünde. Ýöne hiç zat işlen yok. O nähile goýdan dogry ýazylarynda da pozulanda da işlejeginiň nemesi yok garantiyeti. Ödem hukuky kim bolýar? Hukuky hökümet bolýar, halk bolýar. Hukuky goramalar bolýar. Şoň kepili bolýar. Hukukyň kepili var da, konstitusiýa kepili vardır. Prezident bolmalydyr. Şu bolýar. Ha, şunu gelecekte ne bizim öňümüzdäki meselelerin biri. Şu ýanky geçiň eline kelim ynanylyny ýalak da prezidentiň eline ýanky ýurdu ynanmak. Şoň üstünden ýa şoň gapdalyny bir zat bolmaly. Ýanky Osman döwürlerinde bolýardy. Paça, şa ýanky kanuny var da, şo nemeden çıkan soň on cezalandırıp
öldürüp yerine başka padişahını koyan ekenlerden. Bizim dep desturluğumuzdan ağırdan geliyor. Demek şahın üstünde de bir şahını kontrol eden bir zat koyup durulur da. Bilen ekenlerden. Bizde de şöyle realik bir zatlar bolmasa Avrupa'da da Ambusman'ın institut tip nemeler var da Ambusman yani ben üstünden bir kaptanını seyredip duran bir zat var onun görüllü olsun deyip 4-5 tane yurtta önkü monark nemeti koyulundur. Yani doğru nemeti vazifesi. Şveç'te var, Norveç'te var, Britanya'da var, İspanya'da var. Onlar o nominal nam olsa bar yönü yankı demeden aşma diyalakta. Olmasa yankı hukukun bölünüşü var. Ne Türkmenistan'ın konstitusiyasında da ilgili da hukuk güçler bölünmeli üçü. Yönü burada min eline. Yönü nemçi burada min eline değilen sonra yüze çıkan nokta. Ne daş doğrumuzda ne bu topor siyaset bilen meşgul olup bolcak olup yören adamlar var da. Hem için güçlü hem beceri bir yerik uyuşuptur. Diyen sonra şu güçlü uyuşan günün ertesi çıkmalı. 20 yıl 30 yıldan mı derler? 20 yıl 30 yıldan mı çıkan o? Ne bizim Türkmen mentalitetimiz yemeğimiz. Bilmedim. Yani yiğidin kıyalak bir palça edip toğram olun bunu. Toklu verip yani emetmeli mi? Bu burada adı var. Ya bir yerin içine cını yiyiptir. Onu çıkarmalı Moğol'dan yanına gitmeli mi? Burada atlar var berde. Yönü de at derler. Sebebi. Bu devletin ne kağıdı yüzünde hem medadı var da. O yalanlığına şunu edip görün fokusları oyunları var da. Çünkü yalanlığına bilmeyen adamım yok. Yani burada düşündüren bunu biliyorsa diye. Bileyen olsan gör onun aşağında ne hem kostluğunu boğulup yatırsın. Bu öyle bolunok değil mi? Bolmasa den çağan çuğan bilen yani geleceğin bile yok neme diyen de. O pul kazanayanlar var da. Son pullarım, kapitalım houpasında da. Ertir on bile ne olacağını bilen adam yok. Bayın garibin hemen bir gemin içinde. Barigan bile garip olmalı. O da görüntü. O da iki uçlam değil. Sonra da gerilik. Ne şu an ne yani kapitan ne bir ya da gemi değişik ulolunu halat etmeden çümüye diye de. Onu da şu değişik yapsak yine de biraz yüzünde galip biliriz tip kıyırış görünürüm bana. Gen bizim dememiz katı gen halmıra da. Sapara o gemiden yolcuları almalı, taze gemi mündürmeli. O taze gemi önkü materyallardan edilmeli der. Hem mezatı başkaça olmalı da. Yani o 200 milyarda dine şol bar olan yani çiğ mallardan uğurlanan zat da önümçülükten ama uğurlanan pul var ya 18 milyar euro mu tol dayhanların o şu pahtadan buğdaydan gelen pulların çıkarılışı olan vardı o meselede. Yani şu tayda da neme vardı toprak o dayhanın değerli manisi çıkıyor da. Şu tayda bir dayhanın bir adamın kerendiçinin eken o zadını taşara çıkarıp uğurlap bilen olsa milyardlar. Onda demek o dayhanın toprağı yok, zadam yok demek. İşçi demek o. İşçim der kul. İşçi hakkını alayandır. İşçi hak doğru o. İşçi hak ne mal ya? Bulur hakkını mı alıp bilir o? Şunun yağlı yağdaylar var. Yani bu yağdaylar nerede yüze çıkıyor? Devlet yok vakti yüze çıkıyor. O yağda sen entek o SSR yıkıldı deyip inanyan yani aslında yıkılmadık SSR. O orsa entek hem senin o etini yapıyor. Şu andan bilmedik sıran olayan. Ya da yani şu an men zeşrak hareketler ediliyor ya.
Bundan soňky diňe ýeketäk çözüýti bar bu ýagdaýdan täze Türkmenistanyň gurulmagy. Täze Türkmenistanyň nädip guruljagy ortada. Onu aylantyryp dolandyryp aýtmana gerek ýokmy kendiýän? Şu täze Türkmenistan sözüniň özünden hem çekinmäne gerek ýok. Köne Türkmenistan diýilen zadam ýok aslında. Türkmenistan hiç bolmadyk da. Şu orsun Yemek yeretten şunu alıp Hı. ya o yemek yemini ort gelmeyken gelen soğum Türkmenistan'ın yani şu Orta Asya'nın adi yani tuzemli neyme deyip geçedi. Zakaspiyski tuzemli okrug deniyalak şoları yalak adı var da. Tuzemli demek neyme demek. Şunun tercümesine teredik görün. Yavanı demek. Resmi Zakaspiyski tuzemli okrug. Medeniyete uygurlaştırmadık bir mahluk galiba. İnni bular giden son bizi şu dereceye getirmeliler. Şu deme proyektin demesi adı şol. Ne o proyekti ulunlayan adamlarım ne vodipe prezident vodipeleri tövre ulen. Demek gelecekte de sen demeden ulen bu hemmetini arasalap demedik bilen o. Şoň üçin bu edipeleri demeder yalak yani güýçlüň gargymyny gaty doğru demetmeliler. Kıyın ýagdaý ýöne daşyndan teredilşi ýalak ýerbet ýaşaýar diýip demediler ýalak däl. Bu ýaşamaly bir türlük bahanasam ýok da. Ben hiç sada ýanky gulağını kaldırmasam edilýän zatlaram ýöne edilip ýördi. Denem ýöne tomoşaçy bolsam. Şeyle var. Sen ýöne medeni nemäňe de tereden okda. Yani Aňyrdan gelýän bir medeni nemäň bolýar da. Däpde sorun nemäň. Şo zatlarym ýitip gidipdir de. Onun maşkala o da ýitipdir. Maşkala nemesi şeyle gowşapdyr bolýan Hudaý saklasyn da. Ýöne bir maşkala döwletiň iň esasy sütünür birinji düýün ostur. O biziň ýanky medeniýetimizde cennet enen aýagynyň aşagyndadyr diýär de. Enelerimiziň aýagynyň aşagynda. Wat eneler biziň aýagymyzyň aşagynda. Şonu ýanky medeniýetiň üýtgeşine bir seredin. Ene atagy neme ýagdaýlar näýle? Maşkalan nemesi ene bolýar da. Ataň aýagynyň aşagynda diýen oga, enen diýär. Cennet. Senem şonu görmeýän bolsaň cennetiň ýerine dogdogy bararsın. Oňa da gellik şu wagt. O ne enen ne gıydiyelin, ne kadrı var, ne mertebesi var, ne fiile hormatu var, ne netil yetiştiriyalak şerti var. O gururlar adam nemesine de değil. Yenteğim şolun hasabına duruşu Türkmenistan. Bu erkeklerin nemesine olsa bunu dargak gitmeli. Yani şu daşarı yurtta işlep görülen köpüsü gıydiyelindir. Yani şu yurdu düzötçe o yine şolordur. Yani bizim iyide kalyanımızın esası nemesem bizim hayal gelin gıydilamızın soğut demeden mahrum edilmesidir. Cemiyetten uzaklaştırılıyorlar. Çağa ene bilendir.
Yani şu at ılım bunu suud ettirmen şunu qaytalyan yine de bir tapar qaytalayın. Şu adamın beynisinin nemesi formiravat eden 95% 3 yaşa çenli bolyan eken. 3 yaşa çenli çağı yenetin yanına. Yine veriyor şu atlan hem ben. Qalan 5% oku bilim neme bilen neme diliydi. O men nemen del ilmin tespit. Bizim yağdayımda teredik. Anırdın elyan. Biz teretmeli dememiz kan gati neme yani derinleşen yaralanmadı var da. Onu düşünün ton çözülüyor da. Bunu vurrey bilen ya da yankı propaganda bilen ya yine de şoğun mendeş demeler bilen yemetecek yani bitecek yara derler. Yüzeysel görüyorlar köpüsü de. Katı. Yüzeysel görüyorlar. Yani problemanın çeşmesi değil de şu çeşmeden çıkan netice seyrediyorlar. O neticeni çözüp kurtarmarsın yani çeşmenin ağzını yapmadan sonra. Onun propaganda bilen yüzünü yemetecek oluyorlar da. Yok. Onun TV'ye alacak maran yok. Ya 30 yıl Önümüzde ne teklif var? Bu mesele oyuncu açacak diye. Hemen teklifim şol ne hemen aydık geçeyim benim şu Rusya'daki yankı $1 milyar aslında o hiç saat yani Türkmenistan'ın ikisinden geçtiren vaktin Rusya'daki uğurluk indi Rusya'nın ilatını da seyretmeli oluyor berde. Böyle $1 milyar uğurlanıp Türkmenistan'da 200 milyar diysen yanlış oluyor. İlatına seyreden de ilatına 146 milyon olmalı yanlışmasam. Doğru. Şimdi şu an olanda adam başına $7 düşen nokta şu tayda. Adam başına $7 düşen ok. Türkmenistan'da 200 milyar dolyan olsa belki ondan hem köptür. Biz bilemiz ok doşna. 200 milyar dolyan olsa 5 milyona olanda 40 bin oluyor. Adam başına şu çağasından başlayıp şu qarra adam hemmesine dargadan vaktin $40,000 adam başına uğurlanıptır ve hiç kimin şu arada ses çıkan ok. Sebebi indi sonra yine Rusya'da adamlar yani köçe döküldü de şu malumat gelenden sonra yani bir topar neme çıktı adamların arasında. Soralar dörep başladı. Derrev yöne şu malumatı berden belli adamlar sorap başladı. Ne için ne edip oluyor özlerinden sorap başlıyor bu zatları. Türkmenistan'a geliyoruz hiç kim soran ok şunu. Ne için soran ok? Sorap bilmek için birinciden adamın yankı özünün yeterli bir bilim ılım derecesi olmalı. Hatta ben şu Rusya'da TikTok nemelerinde var, YouTube'da da var da 22 yaş, 23 yaşındaki oğlanlar, kızlar şu hakkında öz fikirlerini aydıp biliyor da. Ben şu an Türkmenistan'da yaşayıp veren bir 21 yaşlı birini tutup da yine hükümet $200,000 uğurlaptır. Ne mi fikrin var diysen şu burada da aydıp bilir mi? Yine soru. Kıyın. Indi şu zat ne için ediliyor? Indi devletin yokluğunu, devletin en esası gücü en esası baylığı adamlardır. Sebebi adamda akıl var. Yani, çağa da olsun akıl var. Yine misal için yetkinceklik yaşı 18 yaş deyip nemet. Yani men için şu da doğru del, adaletli del deyip bilen. Sebebi kevri adam 25 yaşında da şu yetkinceklik yaşına yetip bilmeye. O gidip misal için seçimlere koşulup bilye, öz fikrini aydıp bilye. Fikri yoksa 25 olsa da bağışlayan vatandaşlar. Ben gördüm onu yalı adamlar. Yani kevri adam 16 yaşında da yankı 25 yaşlıdan has akıllıdır. Yani kanun şu 18 yaş deyip çeklendirip o yankı neme ulanmalı, dünya nemesinde ulanılıyor da neçe derece doğru ben şunu bilemem. Esası mesela şu berde yine görüyen zadımız Rusya ile Türkmenistan halkın bilimi, adamların bilimi. Ve devlet eğer devlet olayan olsa düşüneymeli şu. Eğer sen de akıllı, bilimli halkın olmasa sen uzun yaşap bilen ok. Hiçbir devletin. O kıyın zat deneyne tarihe seyredip görün. Yöne tarihten yankı elbette ki köp malumat öğrenmeli olursunuz. Yani öğrenen son en sonunda yankı bir neticeniz
Nirde bilim ösüp başlayan olsa şu tayda medeniyet başlaya, şu tayda ösüşler başlaya, hatta şu bilimin ösen yerlerinde yankı dünyanın ekonomikasını nemesini kontrol edip başlayandırlar. Bilimin neticesinde oluyor. Gazın neticesinde değil. Gallandiya gazı satıp bayan yok. Ya da Fransa, Germanya, Japonya neme? Benzin satacakmış o Japonya. Hiç sağlam yok. Yani Demirem şolar hiç sağlam yok. dünyada marka olup bilipdirler de. Yine devlet bolandan soň şu devlet eger bilimini doğru östürüp bilen wagty öz näme halkyň içinde özem her bir adamy şoňaly yetiştirilmeli devletlerde. O näle bole şäherin okulary owan okularyndan has gowy diýen zat bar bolsa şo ta ýene eýem sen uzyn gitme o devlet vatandaşlar o 50 ýyl 100 ýyl ýaşamak devletler üçin hiç satdyr. Hiç sat o 50 ýyl diýeniň 2 günde geçip gitdi. Yine bizim hem problemimiz şu Türkmenistan'da şu zatlara seyredilmeyeninin sebebi şu halk hakikaten hem nämede şu analiz etmek nämesi pes sonra Türkmenistan'da şu jogapkärçilik yok. Yankı devleti esası şu jogapkär adamlar yine halk diýip bilýän mene bolmasa yine bir sen 40 000 dollaryň owurlanar 40 000 dollar sana gelmeli girdiği şu eger şu pullar daşary çıkmasa halkyň içine gitse o bir şekilde her bir adama näme dilýär da pullar dargaya. Onam en gowy şekilde dargadyp biljek adam ýene ýankı nämedir konkurensiýa açyk bazar. Sebäbi edeni işine göre pul alar, birisi 60 000 alır, birisi az işlen 20 000 alır şu 40 000 dollardan. Ne şoňa alyp şu bir düşünje de berdi ýene adamlardaki. Ýöne hiç kim bir keli şu ýaşasak bolýar diýen bir düşünje bardy. Ýene uruş olmasa bolýar diýede. Ya onu kendi propaganda diye ettiler. Onu özleri yürüyte ettiler. Ya. Uruş olmasa bolýar diýen nämeni adamlaryň düşünjesine soktu ve şu at halkymyz hem şonu öz düşünjesi ýalydy aýt. Ýene uruş ýok, gül ýaly diýdi Türkmenistan. Aha, ýene daşary seret özem deňeşdirýän ýerlerine serediňe. Siriýany deňeşdirýärler. Irak şoňal döwletleri. Näme üçin sen Fransiýa bilen deňeşdirýän ok Türkmenistany? Näme üçin Germaniýa bilen deňeşdirýän ok? Gollandiýa bilen, Pribaltika bilen näme üçin deňeşdirýän ok sen? Näme üçin iň iýze galan döwlet bilen deňeşdirip ine bizde gowy diýäňde? Ya iň iýzde bolmakmy maksadym? Ya bir iň iýzde däl de, mysal üçin 100 sany döwlet bolsa sen 99-njy bolsaň şo bir bagtmy saňa? Ya vizionyň şomy sen? Oň üçin vizion gerek däl, oň üçin ýatsaň boldy, şo günüň şo bolýar-da. Bu zatlar indi şu täze Türkmenistan'da indi şu nämelerde esasy zat bizde şu döwlete eýe çıkmak birinji nowatda hiç bir hökümetem ýa-ni partiýa hiç bir haýsy döwlete eýe çıkgan däldir vatandaşlar. Men oňa aýtdym ýene bir sapar aýtdym. Şu wagt ýene Amerikan ýa-ni Demokratik Partiýasy bolsun, Beýlek Partiýasy Türkmenistana eltip goýany şolar eýe çykjakmy sen döwletine? Çykmaýar. Haçanda halk eýe çıkmaly. Halka eýe çıkarmak üçin ýörüýte mehanizmler bar. Onu halka eýe çykdy diýene näçe wagtdan beri aýdyp gelýär, eýe çykkan ýok. Oňa şo mehanizm bar, şo mehanizmleri oturdan soň soňa taý kim gelse geleýsin hiç haçan diktator bolup bilmeýär. Ya da owurluk edip bilmeýär. Owurluk eden güne eýem şoň nämesine çykýarlar. İş etmen näme? Kanunlar var adı da men yine sapara aýtjaňyz da kanun var, yazılı var, ýöne işlen ok diýäňiz. O kanun däldir. Yani eğer bir kanun bir sapar bozulan olsa konstitusiýa bir sapar bozuldu diýeli diýmek şol konstitusiýaň sen kanun däl, o näli? Kanun diýmek näli bozulmayan bir zat. Hiç kim tarapyndan bozulmayan bir zada kanun diýilýär. Eğer o kanun bir san nämesi bozulan olsa diýmek şoň hiç haýsam işlen ok diýmek o kanun diýmek ýok diýmek. Onu bir adam bozýar, beýleki bozup bilen ok diýen düşünje o ýalňyş düşünje. Olar kanuny bozýar, biz bozup bilemiz ok. Ýok. Bozuldumy diýmek kanun ýok diýmek bu. Kabul edýän, aýdyň kabul edýän ýöne men kagda wa diýdim. Kağıdın yüzünde bar ýöne ýok. Şu sapara biz şu yine cemiyeti misal üçin belli bir derecede ýa-ni aň düşünjesini, bilimi, ilymy belli bir derecede indi şu wagtdakydan belki dünýäni aýdanda şu wagtdakydan bir 10 ýaş etse belki 20 etse köpelen wagty kanun diýen zada eýem gerek bolmaz şuň kuýaly. Kanun şol bir wagtyň özünde
yankı bir tertip düzgünü adamların arasında özara gatnaşygy saklamak üçin ýöne käbir nämelerde şu kanun ýok bolsa da adamın kellesinde bolan wagty kanun çok kanun işleyendir. Yazılmayan emedilmeyen ýöne hemmeň bilen bir kanuny ol esasy moral kanunlar vardır. Häzirki wagtda da şoň ýaldyr. Mysal üçin öňçolarym yazılan bolup biler. Ýöne şu wagt şonu yazmaga gerek ýok. Sebäbi hemme adam bilen üçin çok kanun ve hiç kim bozup bilmeýär. O soňam näme bolmaly? Şu kanuny bozan wagty şonu cezalandyryp bilen bir gurama bolmaly. Hökmen suratda şonuň üçin bir bozup biler. Onu hökmen suratda milyonda bir adam bozar. Yani şonu bozan ýagdaýynda da şoňa o sen şunu bozdun, senin cezaňam şul diýip o görkezip biljek ýene-de bir gurama bolmaly. Kim bolanyny da şu prezidentlere, yemelere de şolary değişli. Zaten nemen kanuny bozyan, kanun goramaly adamlar yani umumy halk nemeden o kanun günne bozup ýören o. Şol kanuny goramaly adamlar bozýar. Şonu ýadan adamlar, şoňa kepil adamlar, şolar bozýar. Neme ýöne sesini çıkarman oturmadı. Yani bodulyan oldu. Yani beyleke görýän bolsa, senem sesini çıkarmayan olsam, senem bozdun. Yani meclis, Türkmenistan'ın meclisini alıp koyun da. Yani şolun cenayeti, Türkmenistan'ın prezidentin cenayetinden hiç pes yeri yoktu. Desin. Bir köpü oğurlamasın o. Sebebi şu kanun, şu işlemeyenlerini görüp oturan adamlardan seyretmen. Onu şeyle düşünmeli. Yani sesini çıkaran yok, bizim elimizde näme geldi, biz daha edemde yok. Yok, böyle adatma yok. O verifeleri, o kuromanı näme için döredipdirler? Ya da yaşlılar Sovyetini alıp görün de. Döredipdirler, şeyler. Onun üstüne de bırdatlar yükleyipdirler. Doğru, yanlış onun nemede mi yok da? Yönü sesini çıkarman oturan olsam, den cenayetkar, yani Kur'an ulu bile, den desen, niyaz bilenim desen. O yok, ben yoktum, beyle, yok. Prokurorum jurnalak, beyleklerim, sebebi, şu kuruluşlar, kurumalar, burada etme için kuruluna. Bizde yankı bu kursa geçendir öyle diye de. Ansat aydın. Onun bir adamın üstüne atıyorlar da şol adam yok. O adam elbette günahkar oluyor. Meclisin vekilleri hem şu günahkar der. Ya da yani prokuror yani kanunu nazar etmeli kurumu hem şu günahkar olmalılar. Ya devletin hopsuzluğu değil yani atmada düşünce var. O ne için o idare duruşuyla ne için deme günahkar değilmiş. Den paylaşıyorlar. Neme var Sapar abi? Aydın geçen aydan bir nemesi vardı da. Aydın sözü deyip aydın yok. Yani aydın bize aitti. Uygunlaşma deyilen bir zat vardıydı. O bir karşılık görkezmek kıyın hemişe. O uygunlaşmak ansa şu uygunlaşıyor yani uygunlaşan vakti o vaktin geçmeyi bilen şu en sonki derecesine geliyor da yani kuyunun en çoğur derecesine son o çıkvan bilmeyen kuyudan şunun yağlı yağday ne mesela öğrenşe o kebine ne seyredik gördü Türkmenistan'ın qara ucaklarına periferiyyesine yani Akdağır, Köydürgünç yok Kalilin şu hakkı neyme diye bollum taz diye ya fotoğraflığın nemesinde ya daha aşağıdın özünde kanalizasyon alt yapısı yok. Onun bu idiller şunu ne edip şolor ya ne prezidentin Pövrü'deki dağçasındaki alt yapı bolup şunu yaşap onun şunu elinden alsan ne için alın ne için bizim kanalizasyonda işleyen yok. Vodoprovodumda işleyen yok deyip bilerdi. Yani onu görmeyen sonra öğrenişe şu tayda doğup geçen adamlar var. Ben son 30 yıllar.
Onu olar görmedik. Olar yalaklarının bağdığını bilen ok diye de käsi. Onun teslim çıkaran ok. Onun döwlet hemmekşe adalatly bolsa, hemçi Aşgabatda yani Pöwrüde de şoň daçatyna kanalizasiýa neme Batubadanyň Aktaw raýonuny ýok daşa bolýar. Ya ködürgünçde ýok. Näme üçin? İlki şo taýda bolmaly. Soň onuň öýdüňde. Sen näme ýanky şo taýdaky halyk senin alak normal tualetde oturup proto gelene oýdýan. Bu adam neme ýanky nemesi ölen ýanky narsizm aňyr başyda ýanky neme beýlekiň nemesi awusy nemesi bu ýokon okda. Ol öýünden başga zady gören ogunda. O nemede Floryalak Türkmenistanyňky alak ýagdaýda islenli adam, janlar adam 90% bir ýyldan soň şu ödüne öwürleýär Floryalak neme. Kän owurlamasa da ýöne ýanky halkyň aladasy nemesi oňaýam nemesi kütülmeli. Bu adamın doğasında var. Safara kän owurlamasa diýilen bir zat ýok da, owurlugyň kän azy ýok. O da gowy diýip bilýärler. Bizinkiler o kän owurlany bula gowy diýerler-de. Olar ýalak düşünjede bar. Türkmeniň bu düşünjeleri kändir. Safara owurluk diýeningizde asyl geljek meselemi aýlanyp geleýin. Indi o ýanky $200 milyar var. O ýurdun daşyna çykdy. Indi bu nädip ýurdun içine girmeli? Yani indi şu pul gelmeli hökman suratda. Yok bana gelmeli. Hökman suratda gelmeli. O nädip gelmeli? Yani şu zat soran adam barmy? Yok. O yok ne mana soran oklar 200 milyar da ijen soran. Näme çyp tapdygy diýip soraýarlar menden. Onu deme diýerler. Sen kim diýerler? Haçan ýurda ýerýäs diýip soraýarlar. Bolýa ýurda ýeriljek nämäniň güni saady belli. Bellidir. Awa. Soň baran soň näme etjek sen o taýda? Bolýa pul problemasyny çözmem kyn dälse ykdysadyýat iş etdikçe ol näme diýen zat ýani pul nemedir ya? O bir önümün yani öndürülen önüm ya da hyzmatyň el ütgetmegidir. Pulun manysy şoldur yani asyl baýlyk ol däldir yani. Ya da has aňraýsak aýdyň açýal asyl baýlyk adamdyr yani her bir adam. O akyl sahibi, akyl eýesi olan adamlar hasan gymmat bolýar. Indi şu pul ýanky 200 milyar goşmak diýip aýdýan. Näçeliğini bilemzok da 200 milyardan köpliğini bilýäs. Şonuň ýurda gaýdyp gelmek üçin o täze Türkmenistan bolmaly. Häzirki Türkmenistanyň ýagdaýynda gaýdyp gelmeýär. Näme üçin gaýdyp gelmeýär? O taýda o puly ýyzyna talap etjek bir guruluş ýok. O guruluşyň bolmagy üçin hem alt yani ast guruluş yani düýp guruluş bolmaly. Düýp guruluş hem döwlet. Bizde döwlet ýok şu wagt. Her bir adamın $40,000 gaýtaryp döwletiň hazynasyna getirmeli. Onu getirsen hem döwlet olmanlygy üçin hazyna diýerler paýlaşarlar, ýene de şara çykyp gider o pul. Aman Muhammed alyp gider, Gurban ulwalmyrda. Indi şu pulun gaýdyp gelmegi üçin hökman suratda täze Türkmenistan gerek. Gaýdyp gelenden soň şu ýurdun içinde dowamly galmak üçin ýene de täze Türkmenistan gerek. Munyň getirenden soň jogapkärçiligi bolmaly bu pulun. Aksy dogry. Şu taýda ursat bersen biraz gaýdyp bereň. Buyurun. Aydın demesinin teklibinin üstüne biraz boşmakçı bolýar. Men vatandaşlarymyza düşnükli bolar ýaly. Aydın aýtdy 5 milyon halkymız bar diýdi. Men onu 4 diýip hasap eden bolýar goý Aydyn adamlar ortaga zatdan 5 milyon göstürüm milleti bilen. Indi şol 200 milyar goşmasatyn alamda şolam $40,000 nişe adam maşyna jan maşyna. Ol ýaşul ýaşkyçy ýok bunun odaky bäwek bilen. Indi başga şu misalda indi anyk adam alýar sana Türkiýede ol men sahypamda çykyş eden zananymyz var.
şam koyupdum. İyine adamıyım yok oldu. Men Türk taydı hizmetkar bolup işläp kömek edin dip. Ýadyňyşam tapar. Yo. 5-nji çağatam elinde kesellik. Yo. Enni şu masalan emesini ykbalyny alýar. 5 çağat hem ejesi. Ene şuň elinden alınan pul 40.000 dolardan hesap eden de 240.000 dolarını hökümet şuň hakyny diýär. Şo çağıjyklyk hem ejesini. Eger şol pul adalatly berilen bolsa, paýlanylmasa, meselem şo eje doğru üçin ejesine pasowa tölenýän bolsa, çağı pulu berilýän bolsa, çağılar bagana mugut gatnan bolsa, mektepde şoň gyzgyn nahar bilen üpçün edilen bolsa, keselhanalara mugut gatnan bolsa, okuw mugut bolan bolsa, enesinin keselhanasy mugut bolan, şol çağılar eýäm okap yine de devlete şolan her bir 40.000 dolarlyk peýda getirip biljek salgytlamışsy bilen. Eger hesaplanyp görülse 30 ýylyň dowamy. Sapara bular diňe şol 200 milliardy däl ol halkyň ýygyny getirip biljek puluny hesaplandy ol trillion pulu galyp gidýär. Şoňa düşünüp bilen atdyň watandaşym. Ene men şu sadaça dil bilen anyk adamyň ykbalyny üstü bilen düşündirmekçi bolýan. Watandaşlar şo pullar sizinki, sizin çağılyňyzynky. Siz bu taýda 300 dolar üçin her aýda bilemem ýa-da 2 erdemizden gum sowurýan 400 dolar gazanmak üçin. O taýda 40.000 dolary her çağan her adam başyndan hökümet bokurdaňyza gysyp alansan siz görmedik bu salýan. Bu cehennemçilik mi ýa bilmezlik mi? Bu näme bi? Halbara da var. Oh. Özem şu işlemen yatan wagtyň 40.000 dolardan düşýär. Aýdyşyňyz ýaly eger işletseň o pulu kim bilir näçe bolar? O eýem işi koyuna bagly. Hiç olmaz. İşlemen yatanda. Çok olacaktı. Şimdi on son şol keminen sorawuny jogap, şo ogurlanan pullar getirilir. Hökmen getirilmeli. Taparağa doğraydı. Hökmen getirilmeli. Şunu biz 30 yıl veraydık gelýär. Hökmen ýygyna gelir. Onun getirmeli mehanizmleri var. Mesela şumar göz öňüne durtulyp duran indi anyk faky tana Niýazowyň şol 90-njy ýylda ogurlanan 3 milliard dolary Germaniýanyň Deutsche Bankyna basylgy ýapdy. Şonu ikinji diktatora bermedi Deutsche Bank. Sebäp şu taýda kanuny ýol bilen çalşylan häkimet ýok. Şoň üçin onu bermediler. Ne kanun işleýär Ýewropada. Indi soňra berilmedik zat hani Igor Makarov 1 milliard ogurlugy ya hapa pulu var dip Amerika onu sol ýanky sanksiyon spesiaga girdi mundan 1 ýyl 2 ýyl oldu. Demek şo 1 milliarddan soň Türkmenistany göni getirmäýin 4 milliard boldy. Ana şu 1 ýylyň dowamyna bize ýazylandan soň saparagan geçiren barlygy netijesinde ýüze çykan milliardlar bar. Qurban ulyň hasabyna on yegerlerinin, on nazar körekeninin, bacısının, ondan ol bir yankı bir Reşit Meredov'un Amerika'daki ilçesinin yenesinin. Yine bunları nesip olsa izini hükmen gelir. Niye gitsin olur? Bilinmeyen yatarlığım hemmece çıkar. O türmelerde başlık bol, milleti kıran adamlar var. 90-njy ýyllar şu neçel. Pensa çıkıp ol, Avrupa'da köşk alıp yaşap böyle ne vereler bilen. Garanı da akıp tölersiniz izini ehli zat. Yani tek yurda var ali. Burnunuzdan yıklıgan gelir, halk edip öldürsünüz yani, sizin cebiriniz çekmeli bolsunuz. Gitcek yerler yok. Ahli emlâ bilen konfiskasiýa ediler. O taýda halkara kanunlar işle. Türkmen halkynyň garşysyna genosid edilir, gyrgynçylyk. Şonun biz subut edýäs şu taýda. Çağırır daşary ýurtly bilermelleri, ekspertleri, şol sany södebne medisinska ekspertiýa gerek bolsa ekshumasiýa eder, bir güne öldürlerler. Şolun zulüm sanılır. Hemmeci türme sakçısından başlap başlığına çelli. Prezidentine çelli hemmeci jogap bermeli var, jogap bermeli. Ene şoňa lüstrasiýa diýildi. Şoňa da adalet diýildi. KGB kim işläpdir, oňa arhiwinden çykarakyldy. Şondan korkup titreşip oty, bir topar adam şu. Ýöne sodatlar hökmen ediler. Onu etjege mine şu ýaşlardyr. Ýaşlaryň gapdaryny gelip işlejeklerdir. Tuweleme ne halkymyzyň içinde şolar ýaly gojurly gaýratly bilermen ýaşlar ýetişdi. Görüp bilmedin gözü çıktın. Asmanı yere çeken, siz şol hükümeti, şol devleti saklap bilmeyen. Gelecek halkınkidir. Adalet hem halkın tarafında var. İnşallah o günlere de basım yeter. Ben ne sonra etmek istedim şunu. Ya nesip Almurad ağa. Göz çıkmasın, görüp ölsün diýädir. Türkmenler şey diýär okudy urda. Almurad. Şeýle mi? Görüp ölsün diýär.
O yaşlılar umuman Berde yine bir sorum var da indi şu Türkmenistan'ın şu atakı cemiyetinin şu derece iza kalmanın sebebi ne hemen olup bilir mi? Yarısı da şardı da olayı hem tutuş Türkmenistan bir cemiyet deyip kabul eden o atın anlatsa ne olup bilmeye de yarısı da şardı olsa. Şu bir şu günkü günde problemi deyip bilirsin cemiyetimiz için. Elbette problemi. Eğer şu Başkalar hem adam Türkmenistan'ın içinde olan olsa sebep hazır günde indi Ullakan yankı kartinka sereden o atın kartinkan yarısını koparıp taşarı zıngıptırlar da. Şoň üçin o taýda belli bir düşünjäň dörememegi ýa-da şuňa protestlaň dörememegi şondan olup bilermi? protest meselesine demek olun yönü bir cemiyet başkalarının uyuş toplumu da başkalarının iki bölünürdenin normal doğru palnatörün başkaları bolup bilmeýär. Şu noktaları nelerden aydiyanına. Devlet yani cemiyet şu senden menden bizim başkalarımızdan bu arada. Başkalar şu hem medadın birinci ilkinci geçeykadi. O başkalan ne hilek olsa cemiyetin başkalarının toplumu şu cemiyet oluyor da. Başkalan yartı taşında yartı içinde olsa oradan birini görmeyen oldu yeni çağa endesine atadını görmeyen oldu. Ya terbiyelenmeyen oldu. Nemi tevilat derler. Yani. Şu betbakçılık için şoň öden yeterli. şonuň üçin hem edilýän bolma mümkin de. Bu demesine biz yönü şeyli daşından neme diýse bu yürütü proýekt bolmagy mümkin. Tabii bir milletin 60% uruş yokkan daşına çıkarmak demek näme demek? Uruşdan umurlokan sebep bolmaly. Uruşda çıkmayan oldu. Yani 60% daşına. Uruşdan bir büyüklük bir sebep bolmaly. Sapara o düýüklü sebäbi ne bilemok da ýöne mehanizmi ortada. O bir millet öz özüne o düşman etseň içinde goňşy goňşa düşman etseň sapara Yeterlik diýem. yeterlik çykýar da ondan soňra o huzur gerek bu adamlara. Huzur. O derdiňe bir ya bu nämäni çözüp bolmaýar. Ýurdun içinde çözüp bolmaýar. Şonuň üçin ýöne bir tarapdan o daşara çykmanyň hem näme tarapy Peýdaly tarapym var. O taraf. köp zat ýitirdik ýöne täzeden köp zat gazanmana da pursat boldy. Hawa. Ondan köp gazanmana. Abi şu realak bolmadyk bolsa bu halk oýanmazdan belki. Ama bir misal getirip berin, oýanmajagyn sebäp görýän tapara. Indi şu mal internet zamanı, internet döwrü geldi de. Emma şu radio döwrüne, radio zamanı. Meselem şu Azatlyk radiosynyň üstü bir 90-njy ýylyň merşidatlar aýdyp gelýär. Ýöne şu radioň dinleýän adamlaryň sany uçup az bolan üçin. Ya şu zatlary gulak asan adamlaryň sany az bolan üçin özleri aýdyp ötüremeli. 15-nji ýyla çelli, o öňküň döwründe de 1000 döwründe de garnymyz dokdur diýdi. Bular hemme zat adam öz aşgazany bilen garnynyň doklugy bilen ölçýär. Bir başga zat ýok biziň halkymyzda. Gynandyň. Şu düşünje var, garnymyz dok bolýar, onuň ýanky diýilýän zat bar. Garnymyz aç bolýar. Indi şu ýöne asmanymyza doru diýär. Näme bir şeýle bulutlap dur. Ýöne hayran aýdy asmanymyza doru diýär. Agamyň aýdýan sözü şu. Ya da näme diýsen, emme diýär, dymdyrslyk berse, o janagy dymdyrslyk diýip gonumçylykda bolup biler. Bir adam ma ýerine biraz bir ses çykar, gürrüň bolsa, ýok, berse dymdyrslyk diýär. Asmanymyza doru diýär, garnymyz aç bolsa. Kalmıra da onu men aýdyp bereýin. Men bir tanışym bar. Türkmenistanda şu öýüni bir remont etdiýdim de men. Remontu könelipdir. İyi biçende ören gowy iyi biçede. Men aýtdym şu öýüňi bir gowja edip remont etseň zat bu işleýän diýen, soň aýtdy iyi biçenden diýdim de şu zatlar iyi meselem bolýar diýende. Diňe şu gymmat baha zatlar bilen iyi biçip näme diýär özüm şu kekirdege kän näme diýär pul soýa. Restoranda iyi biçýär ýene näme şoň ýaly.
Soň aýtjady, men diýe bu 4 diýar diýe mazara alyp gidip bilem ama ýöne aşkazan alyp gidip bilen diýe. Şoň üçin ýen diýe. Şoň üçin garyn dok bolsa başga zat gerekde. Şo mazara edende şoň bilen gitýäňde. On soňa ýaňky şu kıyas da deňeşdirmek ýa bir neme bardy. Kıyasy fasit diýilýär-de, ýalňyş deňeşdirme. O garnyň alyp gidýän diýen. Nire alıp gidýän o toprakda çüýre. O aşkazanга bulalana ol. Yani o jaýyň senin çağalaryňa galjak. Ondan soňky diýrilere peýdasy boljak. Doğru değil mi? Yani ýalňyş ýerden näme deňeşdirmeýi diýerler. Ýeme urş bolmasa bolýar diýilen ýa. O aslında ýalňyş bir deňeşdirme. Uruş yok da hani. Milletin 60% da aslında. Uruş bolan yıllarına da sen mesela Türkmen'in planı senin sana o 1000 adama yetene 300 bin adam fronta gitti. Sonra sonra can beripdirler watan için. Enem için mağı watanın emesinden öz hakkını goramazak bol. Ay çağamı eklemeli dasına çıktı. Çağanı ekleyecek bolsun içindeki ministerden talep et. Hakimden talep et. Prezidentinden talep et. Öz hakkını gora. Halis bolmasa onu başlager. Yok şu zatlar etmen. Ay böyle dinçgulugum nämen bir yurdun daşına çıktı. Indi oğulları yazıp ötü. Ay diyelim ben. Çağılım diye emin diye can edip ay diyelim. Ece kaka diye bizden biraz kulorsak mektep otursak sizin yanınıza işleme varacak Türkiye'de. Demek bilirim. Yine sular yal hizmetkarlığı tayyar. Yandan. Onam enata terbiyeli ona. Gelersin diye. Okuwutar işlemene gelersin diye. Vatançılık duygusu yok bu. Bunu barjak yerini görüp bilen oklarda. Pikir ediyorlar o işlep gideriz. Yani şu an görün işlep o pul kazanıp iyi verip o seheljik bir tapağı vardır Türkmenistan'da işleyenden. Ken ulu bir tapağı yok. Yani görýän azabın, çekýän kynçylyklaryň bilen deňeşdirip gör. Bu taýda işlep görenler o näçe saat? 20 saat öýde işleyen ayallar. 20 saat işleýär. Men bilýän adam var şo taýdan gelen kemin. O çağalaryny Türkmenistana öz garry enatalaryna goýup gaýdypdyr. Erhele ikisi gelýär. Äri bir şäherde, aýaly başga bir şäherde. İkisinin gazanany her şey öz ýerine jaýkyren töleýärdi. Soňra bular üýşürip şu ikisinin uğraýan puly çağalaryň mektebine ýetenek diýýär dedi. Onuň näme gün görýär bular? Özlerinin saglygy ýok. Biriniň bagry tutup ýaty, biri böwregi tutup ýaty. Özlerin ýa-ni 40-dan geçen säher meher. Ýaşyk Ýewropada olur entak ýene-de 27-30 ýyllap zähmet çekmeli adam. Şoňa Türkmenistana barany zähmete ýarajakmy? Onun biri diýemem ýememdi. 65 ýaş diýip aýtdyk-da Ýewropada ýaşaýatsa da 67. Ýok, halmyrada bir 60 ýaş eder, şun konstit beýlekse ýok 55 ederli. Onu asla işlemeler döwlet işletmejek bolsa. Bu näme hasabyna salgyp diýenim bar, näde? Ölümçülük işletmeli. Warada iş ýok. Ýöne saglygym ýok da adamda. Bu gatlarym bar. İmit bolmasa tağlık bolmady, onu öndürmeli. Halmra hemme zadyň bar. O birak bilen bağlanşyklar bu zatlaryň hemmesi. Şoňa düşünmek gerek adamlar. Şol mailnamada da ýaşlar şonu goýdy. Bar şol. Hemme zatlaryň bar. Çağ üçinçiligi bar, eneň ömürçinçiligi bar, pensionerler bar, milletiň saglygy bar. Şu zatlary milletiň özü gelip goşulşyp galan zadyň özü üstüne goşmalylar. Oluyor. Hani elektron devlet kurmadınız diye. Kim bilen kurmalı? 10 adam, 20 adam kurmalı elektron devlet. Hemen mailnaması düzülgü mekanizmleri var. Onu yurdun içine var. Girizmeliler. Tayyar asılatlar. Çünkü işler, adamlar bir gün bir ay işlerine vatandaşlar. Yani bileme aktif karar çekilmelilerle bilecek bulup gelip soruşmalı. Olmasa hani seminer geçirsin yaşlar var. Aydın soran hani internette dur. Yazılan zatdan aňyrysy bäsi ýok. Görün öwren mysal üçin döwlet gerek bolsa Estoniýanyň öňkü Sowet Respublikasy. Nädip şolar dol elektron görnüşe geçdiler. Döwleti dolandyrmakda. Bolýa biz 5 ýylda ýetişmesek 10 ýylda oturar şol. Ýöne şu birinji ýyldan başlap şol paraxorlyk köpüsi ortadan aýrylar. Ya korrupsiýa gider, ýenesi gider, beýlekisi gider.
adamlar kösönüp görmez gidip ol ispravka almalı, otak barıp yenen bir zadanmalı, banka barıp nobata durmalı. Şu zatlan hemmesi ortadan ayrılır elektron devlet bolsa. Demek artık mas vaktiniz var özünüz için, maşgalanız için, işiniz için, dinciniz için. Benim osulun işlesin siz etmeden kim etmeli? Bir etmeli mi kadiyada? Hazırım şu ulkunu adamla şeyle pıkkır ediyor sapara. Siz iki tane karrı olup öne çıktınız var. Siz gayrat etmediniz. Yankı bir de 2 aylık töleyen yalak kavinin toğruşları demişler. Yo, etiliyorsun hakkını tutun yalet bizden kazavat o. Hiç gibi bergi yok. Halbuki Yo öldürüm 25-30 yaşında hakkını ayağının davanın altından ot çıkan yigitler sonra öyle sen ne yapıyorsun şunu eden attı. Olgun biri yazıptır ben saytımda siz günahkar diye de yine de personel siz günahkar diye sotaydı. Öden atın görene sotaydı yine de. Bir sonra verip de sen enin atağın var solun içinde. Yo sen men enin atağımı değil mi? Solur günahkar diye. Evet. Biz ayratin planetede yaşaptırız ikimiz. En atalarımız günahkar. Onu ben bilyen, onu yüzlerine demaydiyadım. Yok, adaletli olmak gerek diyecek böyle. Her bir soruda adaletli olmak gerek. Türkmenin sözü var, o da özüne bas, ötmese keseke diye. O ne için olur öz gözüne küpürsü görmen, beyle kadının gözüne çöp gözü yani. Yine sol saparağı kümsüklük diyenin yine büyük sever şular yazatlardan emele geliyor. Vatandaşlar. Ya onlara katı veren adam kâne kalbırat köpüdünün çetine değen yalak. Yok. Bak. Bana da kâne adam yazdı. Ayta parağı şey deydi nahil boldu. Parağı birincine gönlüme lazım. Yalan aydan olsa yok gönlümden men katı sıpaya adam kalmırat yönü her zaten adı var. Men o adına nemedik koyun. O samimiyetsizlik, o kümtüklük şov. Yani samimi oldular mı aittirler? Ben samimi. Yok bolya, yok tapara koyun ikimiz bir gıra. Bak biz önkü asrın adamız. Yine 2 tane yaş nesil beylik kıylarım var, oğullarım var. Öne çıkıp var ya, şulana mi kayağından asıl şeyler. Bunun neme günahı var? Bunun neme cinayeti halkın önüne, vatanın önüne, hükümetin önüne. Aydın ha. Şular kollaman derine gelip yemeden moncuk gözleyerler, içine aktarıp şulardan bir pok tapmaz mı? Bolmadan böyle zat, vatandaşlar. Halbuki onun bir çeni yağısı, çakı yağısı, bir özünde bir seyredin kaptalı, nira düştük. Türkmenistan, ay bizini öne nememiz, ey Türkmenistan dünyada şu 270 devlet bolsa son 270'incisi ya 269'uncusu bolup dur. Şoňa begel guwanyasyn. Näme bar guwanarlyk? Aýdy. Bir gör. Tamam. Berde şuňaly bir zat var da. Gynansak da Türkmenistan'da şu esir vardı, ondan sonra Niyazov geldi yani şol dövrlerde hem merde yani bu 150 yıldan beri devam eden zat şu halkın aladasını etmek diyen bir düşünce vardı. Yanlış bir düşüncedir halkın aladasını etmek. Şu günde men käbir hatta özüne aktivist diyenlerin içinde de şunyalı bizim diye yani halkın aladasını edecek prezident gerek diye de. Prezidentin işi halkın aladasını etmek değil. Prezident borcunu yerine getirmeli. Halkın aladasını etmek demek. Men onu başka hili bir period edip aydıp vereyim size. Sen öyündeki toğun aladasını edersin, malın aladasını edersin, itin aladasını edersin. Yani adam bolan için adam öz aladasını öz etmelidir. Yine şolam adamın adam ediyen bir hasiyetidir. Onu el bolya. Men aladam etsin. Sen yankı hayvanlardan biri mi sen aladanı biri eder yalı? Şimdi çağanın aladası değil, çağa terbiye veriyor en ata. Eğer bir adam, bir hükümet halkın aladasını etsin diyen olsanız, o doğru zat değil, doğru düşünce değil. Yani şuna ne edip bilen nokta, ya sözlerde de vatandaşlar güç vardır. Yani sözlem kurulan vaatı, yine şu zat Türkmenistan'da, hatta televizyonda da edip biliyor da yine, hormatly prezidentimizin aladalarının neticesinde, aladasının neticesinde, aha sen yönekay zat öyündäki malın aladasını etdiň, otunu berýän, iýimi berýän, arassalayan aşağını. Yöne adam bolan için sen biri sen iýimini beren o, sen özüň bişirip bilýän. Biri sen bagyslan welin ýatyp duran ýeriň arassalan o, sen özüň arassalayan. Yani bu adam bolanyň suutnamasynyň biridir. Şonu ayırjak bolýarlar. Halkyň aladası, halkyň aladası. O halkın aladası değil. Konstitusiya ile borçları var. Her bir
yankı parlamento olsun beylek şu borcunu yerine getirsen alad etme. Aydın Yener Mirzaday'dayım. Indi şu malın aladası, o toğun aladası edilýär-de, näçin edilýär? En sonunda soyup yiýär adam bunu. Olam şonuň ýaly burada. O diktator alada edýärmiş, näçin edýär? Ene düşen günümüz. Şu mu yani aladasynyň netijesi? Şonuň üçin edýär-de, yani özümüz öz aladamyz etmesek, yani O baka oýýarlar adamlar. baha oýýarlar o. Bakýarlar da. Ha, O Sapara. problemi aytsak, so akıl huşu yerine so niýasyň döwrüne emele gelen bir ýukaçy gatlyk batda işe adamla biznesmenler zatlar. Şular toklu bakan ýal bakyp temir edip soňundan hem obrazyny aýtsak damagyn çarly emlegin elinden aldylar. Ene şey diýär. Başta mümkünçilik berýär, şonuň ýemedi taýýar bolandan soň elinden alýar ähli biznesini. Ama Türkmenistan'ın zavskılat meselesi, vazifesi, şu ıskılada hocayn olmak. Erti türmeye gidilecek vazife sol. Son belli yerler, 5-6 aylap bana aylık berýärler, ay sen goýýasyn näme, on ıskıladyn akzady ogurlaýarlar ya gelmerzady getiren aklar ıskılady. Soňundan benden tutturup türmeden çykarýarlar. Borluq oturdu. Şu 6 ay bolalyn ýankı ýaşap garnyny doýuran üçin soňyna 20 ýyllap owdan näpä gitmeli. Almurada. Bu da baryalar. Adamla hıvıs bilen var ya. Minister vazifesem son yarlar. Sapara. Hey bayar mı seyretin kimi biliyatsa bular bilen hakkıyası olur. Her ministerlikte minister vazifesinin 30 yıllık pesinin 15 adam solarda tutulup basırlı. Birem öz pensiyasına giden adam da. Her ministerliğin 15 ministeri. Yılaşı bir aylar. Ama niyat 6 aydan çalışıyordu solar. Kalos çalışan yani. Sonra da razı ve bulgap var ya Resul vazife. 6 ayda iyenme de özmeden kedi. Türme başlıklarını, bundan 3 yıl ozal ayanmalı sofa akıtlar. 2 yıl möhlet bilen belli yerler, türmen başlarını. Oğlum, giyirenle 1 milyon ver, 1 milyon dolar ver, para girme, milyon dolar. Çıkanına da son 2 yılla eyyap son 2 edip iyiden alıp gitmeli. Murat, onu PM'ye çıkan minister dine men olup kalyan. Sonun içinde birisi arasası sen mi oldun da para? Yok senin oturdun mu yarım yıl hani olun hayışı olunca Türkiye'de yani ovada ne pederler? Yaşlılar. İçinde varsan seni mi tutturmayadılar olur? Umuman Aydın yankı Aydan zadının neme de şu yanlış deyip aytdı. Şonu ýaly bolmaly değil. Indi doğrusu şunun ýaly bolmaly. Men daş döwrümdäki ýurtlardan görýänim de. O 21-nji asyrda bir ýurt öz başdak bolýar, ýagny garaşsyz bolýar. O ýurduň içindäki ýaşaýjylary, watandaşlara o ýurtdan garaşsyz bolmaly. Ýagny kanunlar bilen çäklendirilmeli. Ýani şu elinde kanun, hukuk nemesi var. Şonu ulanmaly. Şoňa görä hereket edip bar bolmany dowam etmeli bu. Ýoksa bu bir meniň aladam etmeli, menem dem etmeli, ýani oturmaly. O islese meni ýok eder, öldürer, türme atar diýilen zat bolmaly däl. Şu taýda toplasak, tän uzun bolmasyn. Bor, kemine bolmasa bizim halkyň aladasyny edýän prezident ýa neme etjek bolup görür da. Ýok diýsem halkyň aladasyny edýän adam etjek bolup görür. Hawa indi Sapara men şoňa Getirip görür, şu atdyny aladasyny etýär. Ya ardalar bolsa jaň edip aýdýarlar da, kömek etdi. Indi Sapara şoňa değişledip toplaýyn muny. Ya indi Türkmenistan bundan soň täzelenýär. O ýöne bu täzelen wagty 2 neme var şu at. 2 sanaق ýol var. Birincisi o halk geler, şu zatlara aktiv gatnaşar. O näçe köp gatnaşsa, o şonça tiz täze Türkmenistan gurulur we şonça da bereketli bolar. Eger halk şu herekete näçe az gatnaşsa, şonça da giç bolar täze Türkmenistan guruluşy we bereketsiz bolar. 5 ýyldan soň ýok bolup biler. Edilen şunça aladalar, ýani aladalar. O näme gidýär? Hapa bolup atmaly bolýar. Netijesiz bolýar o. Şonuň üçin o ildeşler pikir edin, o daş döwrüňizdäkileri o dürtüşdiriň, çekeleşdiriň. O täze Türkmenistan gurulan wagty düýpli bolsun. O eýesiz bolmasyn. Ýaşlylar sag bolun. Aýdym sizem
Sağ ildeşler. olun, sağ olun Neden? yigitler. Sağ olun vatandaşlar, yaşlılar sağ olun. Hem yigitler sağ olun, çağıranınız için tapara senin sağ otur Ya, vatandaşlar. sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim. Emeğinizin oyunuza sağlık.